Şahir aýtmyşdyň, ýeke budurmuş kyn bolar. Her iş bitmez bir jaň bilen. Uzak ýollar ýakyn bolar. Ýören wagtyň ejeň bilen. Bilmeseler halal tutup, ýykarlar kätejeň bilen. Diýer balam hany utul, galarsyň ejeň bilen. Kän geplerler sen marada, bilmän etmän bir sen bilen. Şu iki dünýä arada diňe seni ejeň biler. Käbäň biler. Dostugynyň kalbyga tap, oňuşmasa ol sen bilen. Bir vardır uğrunda, yaraşarsın. Dünya guwanarsın diňe ejeň bilen, käbäň bilen. İýler eňiň ýyrtyk diýip, üstünden gülse kim bilen. Gonşa, begen iýlen artyk diýip, ýaşaýarkan ejeň bilen, ýaşaýarkan käbäň bilen, ýani emmäde ýetşarpýar.